Täze ýyl bayramynyň golaýlama bilen Aşgabat şäherinde ýetginjeklerin pirotexniki serişdeleri, partlaýjy maddalary emeli usullar bilen ýasamagy we öz deň duşlaryna satmagy bilen bagly ýagdaýlar ýygjamlaşdy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 22 dekabrda paýtagtdan maglumat berdi. Häzir orta mektepleriň ýokary synplarynda okuyan ýetginjekler dürli maddalaryň belli mukdaryny gaplap partlamaga taýýar görnüşde öz deň duşlaryna we tanys bilislerine gidilinlikde tatýarlar. Dip ýagdaýlardan habarly Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakyndaky kodeksiniň 349-njy maddasy pirotexniki serişdeleriň bir kanun emeli usul bilen taýýarlanylmagyny, gaýtadan işlenilmegini, saklanylmagyny, daşalmagyny we olardan peýdalanylmagyny gadagyn edýär. Bu hereketler administrativ temmi berilmegine getirýär. Kämillik ýaşyna ýetmedikleriň jogapkärçiligi olaryň enatalarynyň üstüne yüklenilýär. Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň 321-nji maddasy bolsa partlaýjy, çaltýan maddalary ýa-da pirotexniki önümleri ulanmagyň düzgünleriniň bozulmagy boýunça 2 ýyldan 7 ýyla çenli azatlykdan mahrum edilmek jezasyny berýär. Mundan başga da Türkmenistan indi ençeme ýyl bäri pirotexniki serişdeleriň önümleriň ýurda getirilmegini we ýurtdaky resmi söwdasyny hem çäklendirip gelýär. Bu gadaganlyklara garamazdan şu günler mektep okuwçylarynyň käbirleri emeli usul bilen taýýarlanan pirotexniki serişdeleri satyp gazanç edýän bolsa, ýene bir bölegi olary partladyp täze ýylyň golaýlandygyny işaret edýär. Emeli partlaýjylary partladýan oglanlaryň polisiýanyň eline düşmegi bilen bagly ýagdaýlar hem bolýar we olar polisiýa bölümine alınıp gidilýär. Oglanlar polisiýa hemde Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri tarapyndan soraga çekilýärler we bu serişdeleri nireden alanlygy barada düşündiriş ýazmagy mezbur edilýärler. Dip ýagdaýlardan habarly polisiýadaky çeşmämiz anonimlik şertinde gurrun berdi. Onuň sözlerine görä şu usul bilen emeli pirotexniki serişdeleri ýasaýanlaryň käbirleri tutulsa-da köpüsi henizde öz amallaryny dowam etdirýär. Enatalaryň ençemesi emeli usul bilen ýasalan partlaýjy maddalaryň ulanylýan ýa-da ýasalýan mahaly elde partlap ýaşlaryň barmaklaryny ýitirmegi bilen bagly wakalaryň hem bolýandygyny aýdyp bu ýagdaýlara alada bildirýär. Ýaşlaryň teniniň sol sandy ýüzüniň dürli derejede ýanmagy we hasahana düşmegi bilen bagly ýagdaýlar hem köp bolýar. Häkimetler pirotexniki serişdeleriň ýurda getirilmegini çäklendirip, olaryň bir kanun, emeli usul bilen taýýarlanylmagy we beýlikler bilen bagly gadaganlyklary girizmeň deregine, gada kanuny, texniki howpsuzlygyň düzgünlerine dogry gelýän pirotexniklaryň resmi söwdasyny ýoly goýsalar, olary dükanlarda satyn almak mümkinçiligini döretseler gowy bolardy. Dip çağatı ejir çeken bir ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Azatlyň bu ýagdaýlar barada sebitiň değişli häkimetlerinden şolsanda polisiýa müdürliginden telefon arkaly tesbir almak boýunça ýygyderli eden synanşyklary oňy netije bermedi. Türkmenistanyň häkimetleri şolsanda hukuk goraýjy edaralar möhüm bayramçylyklarda güýçlendirilen tertibi yglan edýärler. Hususanda täze ýyl bayramçylygynyň öňü sirasynda pirotexniki serişdelerden emeli partlaýjylardan peýdalanylmagyna garşy gözegçilik çäreleri güýçlendirilýär. Türkmenistanyň gündogor gün orta sebitlerinde howanyň temperaturasy gijelerini 0 gradusa çenli aşaklayan mahaly ilatyň ýylanmak meselesindäki bökdönçlükler ýitileşýär. Mary welaýatynyň bir näçe etrawynda ilatyň elektrik üpçünçlügi azyndan bir gije gündüzläp kesildi. Ahal welaýatynyň tejen etrawynda ýyladyş turbolarynyň deşilip hatardan çykmagy we ilatyň ýyladyş ulgamlarynyň işlemezligi bilen bagly ýagdaýlar ýygjamlaşdy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 22 dekabrda Mardan we Ahaldan maglumat berdiler. 17 dekabr gecesi Marynyň köp etraplaryna ýagyş we gar ýagdy. Garagum etrawynyň agaltyn geňeşligine we Bayramaly etrawynyň guşçuluk owasyny elektrik tok kesildi we ýaşaýjylar 24 sagatlap toksuz galdy.
Dip ýagdaýlardan habarly yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Garagumda elektrik energiýasi 19 dekabrda ýerden gaýtadan dikeldildi. Elektrigiň bir gije gündüz kesilmegi ilatyň gündelik durmuşyna oňoýsuz täsir etdi. Hususan da ýylanmak meselesinde kynçylyklar döretdi. Ýyladyş ulgamlary adatça hem kadaly işlemeýär. Toğun kesilmegi netijesinde elektrik peçleri hem işledip bolmady diýip ýaşaýjy belledi. Ýaşaýjylaryň ençemesi howanyň sowamagy bilen elektrik üçünçülügindäki problemanyň geçen ýyllarda bolşýaly ýene ýyl-ýyldan gaýtalanyp başlanandygyny aýdyp, bu barada yerli elektrik edarasyna ýüzlenýändiklerini belleýär. Ýöne bu edaranyň işgärleri ýaşaýjylaryň sözlerine görä ýyllar boýu dowam edýän problemanyň saklanyp galýandygyny, elektrik geçirji simleriň we transformatorlaryň könüdigi sebäpli sähel şemal turup ýagyn ýagsa olaryň üzülüp ýa-da gyzyp hatardan çykýandygyny aýdýarlar. Häzir etraplardaky tok timlerini we transformatorlary düýpli täzelemeli. Sebäbi biz howa sowanda ýa-da gyzanda desini hatardan çykan timleri we transformatorlary boldugundan ýamap tepläp bejerýäris. Emma bu çözgüt däl. Dip Bayramaly bir ýaşaýjy anonimlik şertinde beren maglumatynda yerli elektrik edarasynyň işgäriniň aýdan sözlerini titirledi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Mara Energi Önümçilik birleşigine jaň edip tesbir almaga synanşdy. Ýöne 22 dekabrda birleşigiň Türkmenistanyň Energetika Ministrliginiň web sahypasynda görkezlen telefon belgilerine hiç kim jogap bermedi. Web sahypada birleşigiň Marynyň sarp edijilerini elektrik energiýasy bilen ygtybarly üpçün etmek maksady bilen elektrik ulgamlaryna techniki hyzmat etmek, welaýatyň çäklerinde yerleşýän energetika desalaryna gözegçilik etmek işlerini ýerine ýetirýändigi bellenilýär. Muňa garamazdan ýangyç we energiýa serişdelerine baý sebitiň ilaty elektrik üçünçülüginiň yaramazlaşmagy we kesilmegi bilen ýyl-ýyldan ýüzbeýiz bolýar. Bu ýagdaýlar gyşyň aýazly we tomsuň jokrama issy günlerinde hasta ýygjamlaşýar. Howanyň sowamagy bilen ahalyň tejen etrafynda hem ýyladyş turbalarynyň deşilip hatardan çykmagy we ilatyň ýyladyş ulgamlarynyň işlemezligi bilen bagly ýagdaýlar ýygjamlaşdy. Etrap häkimligindäki çeşmämiz bu ýagdaýlaryň yerli ýyladyşhana işgärlerini aýazly howada gijelerini hem işläp beceriş işlerini geçirmäge mejbur edýändigini aýtdy. Häzir sowuk howada şäherçäniň jaýlarynyň, çağalar baglarynyň, orta mekdepleriniň we edara kärhanalarynyň turbalary ýygyderli çüýräp deşilýär. Bir ýerini ýamap bejerseler, onuň ýygyny başga ýeri deşilýär diýip çeşmämiz belledi. Ol bu çäreleriň ýeterlik bolmaýandygyny, onlarça ýyl bäri düýpli täzelenmeýän turbalaryň bejerilen ýerleriniň 2 günden ýene deşilip suw goýberýändigini we munyň bilen bagly etrap häkimetleriniň ýyladyşhana işgärlerini aýyplaýandygyny aýdýar. Ýakynly häkimlik işgärleri ýyladyşhana işgärlerini günäläp gowy bejermeýärsiňiz. Şol bir ýerde aýlanyp ýörsiňiz diýip olary iş başarmazlykda aýypladylar. İşgärler bize ýyllar boýy täze turba bermän, her ýyl diňe deşilip suw akýan ýerlerini bejeriň diýýärsiňiz. Aşgabatdan täze turba soramagyň deregine bizi aýyplaýarsyňyz diýip jogap berdiler. Şol gün ona golay işçi öz arzalary bilen işden çykmagy synanşdy. Ýöne edara ýolbaşçysy olaryň göwünni tapyp olary işde alyp galdy. Dip çeşmämiz gurrun berdi. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada sebitiň değişli häkimetlerinden tesbir alyp bilmedi. Kreml Ukrainadaky paragçylyk lalasygy boýunça berk pozisiýasyny taklap, Kiýewiň we onuň Ýewropaly ýaranlarynyň teklip eden ýöne jikme-jiklere aýdylmadyk üýtgetmelerini reddetdi. 21 dekabrda Floridada Amerika Russiýa hemde Amerika Ukraina görnüşinde geçirilen aýry-aýrylykdaky gepleşikler tamamlandy. Olaryň jemleri boýunça taraplaryň ählisi türlü görnüşdäki gepleşik sessiýalaryny konstruktiv diýip häsiýetlendirdi. Emma ne Amerika Russiýa ne de Amerika Ukraina gepleşiklerinde öňe gidişligiň bolandygy boýunça alamatlar göründi. Gelecekde geçirilip bilinjek mümkin duşuklar boýunça hem maglumat berilmedi.
Russiýanyň baş gepleşikçisi Kirill Dmitriewiň Amerikan kärdesleri bilen gepleşikleriň ikinji gününi tamamlan pursady. Prezident Vladimir Putiniň daşary siýasat boýunça kömekçisi Yuriy Usakov Moskwada jurnalistlere kesitli özgörüşe garasmaly däldigini aýtdy. Onuň sözlerine görä, Dmitriew diňe Moskwa dolanyp 20-nji dekabrda Putin'e hasabat berer. Bugünler Amerikalılar Rojdestvony bayram edýär. Köp adam işlemeýär. Ol Dmitriew Amerikan tarapynyň Ýewropalılardan we Ukrainlardan alan käbir aşaratlaryny getirýär. Dmitriew Rus ýolbaşçylaryna hasabat berenden soň biz mundan beýle hereket etjek pozisiýamyzy keskitler. Şol sanyna Amerikalılar bilen kontaktlarymyz boýunça Diýip Rus medeniýeti Usakowyň sözlerini çytyrlady. Ol Kiýewiň we onuň Ýewropaly ýaranlarynyň teklip eden ütgetmeleriniň paragçylygy ýakynlaşdyrmajakdygyny öňe sürdi. Ýöne şol teklipleriň anyk görnüşini entek görmändigini hem belledi. Men şunu anamla edip bilerim. Ýewropalylaryň we Ukrainlaryň ilerleden ýa-da ilerletmäge finansiýan teklipleri ne dokumenti goglanýar, ne de odak möhletleýin paragatçylyga ýetmek mümkinçiligini ýokarlanýar. Diýip Usakov aýtdy. 21-nji dekabrda giýişlik Amerikanyň ýönetim wekili Steve Witkoff X platformasynda Russiýa bilen geçiren gepleşikleriň netijeli we konstruktiv bolandygyny ýazdy. Beýanatda Russiýa Ukrainada paragçylyga ýetmek boýunça dogry derejede ıgrarly bolup galýar. Russiýa Ukraina konfliktini çözmek we dünýä howpsuzlygyny täzeden berkitmek boýunça Birleşen Ştatlaryň edýän tagallalaryna we goldawyna ýokary baha berýär, diýilýär. Sol bir wagtda Floridada Ukrain diplomatlaryna ýolbaşçylyk eden Rustem Umerov Amerikan topary bilen duşuşdy. Birleşen Ştatlaryň wekiliyetine Witkoff bilen birlikde Prezident Donald Trump'yň giýewsi Jared Kushner hem ýolbaşçylyk etdi. Umerov Amerikan saparynyň dowamında möhüm Ýewropaly ýaranlary bilen hem gepleşik geçirdi. Soňky 3 güniň dowamynda Floridada Ukrain wekiliýeti Amerikan we Ýewropa hyzmatdaşlary bilen netijeli hemde konstruktiw bir näçe duşuşu geçirdi. Şeýle hem Abasa Ukraina formatyna aýratyn konstruktiw duşuşuk geçirildi. Diýip Umerov 20 maddalyk paragçylyk meýilnamasy şol sanda Birleşen Ştatlary bilen bagly howpsuzlyk kipillikleri hem de ykdysady üsüş meseleleriniň ara alınıp maslahatlaşylandygyny aýtdy. Paragatçylyk diňe söwüş hereketleriniň togtadylmagy däl, eýsem durnukly geljek üçin münasip binýat bolmalydyr. Diýip Umerov sözüne goşdy. Trump noýabrda Kiýewa 28 maddalyk teklibi kabul etmek boýunça basyş edip başlady. Tanqidçiler bu dokumentiň aglaby has köp Russiýanyň bähwitlerini ilerledýändigini aýtdylar. Munyň ýygy bilen Kiýew we onuň Ýewropaly goldawçylary Ukrainanyň territoriýalary boýunça durumuny, howpsuzlyk kepilliklerini we beýleki möhüm meseleleri göz öňünde tutjak garşylyklaryň teklipli 20 maddalyk meýilnamany hödürlediler.